Türkmenistan'ın Sağlığı Saklaýyş edaralarında ýurtda WIC speed ýokaşan adamlary anyklamak boýunça çäreler güýçlendirildi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, daşary ýurtlardan gaýdyp baran raýatlardan gan barlygyndan geçmek talaby goramaçylykly ýerine ýetirilip başlanypdyr. Hepdäniň başynda bu talap vilayatyň Milli Howpsuzlyk ministrligi we speed merkezi tarapyndan bilelikde berja edilýär. Maşgala lukmanlarynyň üstü bilen sanaw düzülýär we raýatlar merkeze çagyrylýar diýip Azatlyk radiosynyň Balkan vilayatyndaky habarçysy 18 fevralda aýtdy. Onuň maglumatyna görä raýatlar öz hasabyna gan tapşyrmaga mejbur edilýär. Analiziň bahasy 30 manat. Habarçymyz ýurdun daşynda bolup gelen türkmen raýatlarynyň WIC speed barlygyndan geçmegine degişli talabyň hususan da Balkan vilayatynda bir näçe ýyl bäri edilýändigini belledi. Emma ol häzirki çäreleriň uştan tutma we mejburlyk bilen alınıp barylýandygyny aýtdy. Men Türkiýe döwletinde 5 ýyl zähmet çekdim. Şu aýda Türkmenistany dolandym we maňa gelenimden başlap COVID-19 testi we hepatit C üçin analiz tapşyrdylar. Indi bolsa maşgala lukmanymyz jaň edip speed merkezine baryp gan analiz tapşyrmalydygyny aýtdy. Analizleriň netijelerini Milli Howpsuzlyk ministrliginiň ýöriti işgärleri barlaýarlar diýip ol öňünden duýdurdy diýip Balkanly ýaşaýjy gurrun berdi. Soňky hepdäniň dowamında WIC speed barlygyndan geçmäge çagyrılan ýene bir dekmet migrantynyň sözlerine görä, ol 18 fevralda gan tapşyrmaga baranda vilayatyň speed merkezinde özü ýaly inçime adam bir ýere ýygnanypdyr we olar üçin ýygnak geçirilipdir. Saat 8:30-da bardym. Speed barlygy üçin gan tapşyrdym. Soňundan Milli Howpsuzlyk ministrliginiň ofiseri merkeziň ýygnak zalynda jemlenen golayda ýurda dolanan 100-den gowrak raýat üçin ýygnak geçirdi. Ýaşy 40-a golay ofiser ýygnaga gatnaşan adamlara hususan da ýananlary ýüzlenip, daşary ýurtlarda jelepçilik etdiňizmi, tensiýa üçin gitdiňizmi? Sizler ýaly daşary ýurda gidenler sebäpli ýurdumyzda speed ýokanyşlygy giňden ýaýrap barýar diýip aýal gyzlary gaty kemsedici sözler bilen erkek adamlaryň arasynda ýakymsyz darady diýip Balkanly ýaşaýjy gurrun berdi. Ol şol ýerde oturanlaryň hiç birinden ses çykmandygyny belledi. Onuň sözlerine görä şol ýygnaga gatnaşanlaryň arasynda 5 adamda WIC speed anyklanypdyr we olary saklap galanlary goý beripdirler. Azatlyk radio bilen anonimlik şertinde gepleşen Balkanly ýaşaýjylaryň sözlerine görä barlygdan geçirilýänleriň köpüsi zähmet migrantlary. Olar şu günler speed merkezindäki barlyglardan başga da Milli Howpsuzlyk ministrliginiň vilayat bölümine hem sorak jogaba ýygyderli çagyrylýandygyny we daşary ýurtlarda bolan döwründe näme edendikleri barada jikme-jik maglumat bermäge mejbur bolýandygyny gurrun berdiler. Geçen ýylyň Tomsunda Balkan vilayatynda polisiýa tarapyndan saklanan içerki migrantlaryň uştan tutma gan tapşyrmaga mejbur edilýänligi habar berilipdi. Azatlyň habarçylarynyň şonda beren maglumatlarynda häkimetleriň bu çäretiniň donorlaryň azlygy sebäpli yerli keselhanalarda dören gan ýetmezçiligi bilen baglydygy bellenipdi we gan tapşyrýanlaryň arasynda hepatitiň dürli görnüşleriniň we WIC speediň köp anyklanýandygy ma'lum bolupdy. Türkmen hökümeti ýurtda keselçiligi şol sandy ýokunç kesellere WIC speed'e degişli resmi statistikany çap etmeýär. Türkmenistanda adamyň immun ýetmezçiligi virusy sebäpli döreýän keseliň öňüni almak hakynda ýöriti kanun 2001-nji ýylyň Tomsunda ilkinji ýerde kabul edilipdi. 2024-nji ýylyň awgustynda Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senaty ministrligi adamyň immun ýetmezçilik virusy ýokaşan adamlar ýüze çykarylanda olara lukmançylyk kömegini bermegiň tertibini tasdiklapdy. Degişli buyruk Türkmenistanyň Adalet ministrligi tarapyndan 2024-nji ýylyň 8-nji awgustynda döwlet belligine alınıpdy.